Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistan Malaziya gepleşikleri möhüm resmi namalary gol çekildi. Türkmenistan Malaziya bilen owu hojalyk puwdugyna hyzmatdaşlygyny giňeldir. 2024-nji ýyly Türkmen-Rus hyzmatdaşlygy Real Madrid ýene bir kubaň eýesi boldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Malaziýanyň premier ministri Dato Seri Anwar Ibrahimiň arasynda geçirilen ýokary derejeli gepleşikleriň jemleri iki taraplaryň resmi namlaryň bir näçesini öz beýany tapdy. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Malaziýanyň hökümet binasyna döwlet başlygynyň hemde dostlukly ýurduň premier ministriniň gatnaşmaklaryna resmi namlary alşmak dawarasy boldy. Şolaryň kataryna Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda diplomatlar taýýarlamak we ylmy alış-çalyş puwdugyny hyzmatdaşlyk etmek babatda özara düşünmek hakkında diplomatik notalar bilen alış-çalyş. Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň viza talaplaryny kim käseýin ýatyrmak hakkında arasynda ylalaşygy hakkında notalar bilen alış-çalyş. Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda howa gatnawy hakkında ylalaşygy we aviasiýa senagaty babatynda hyzmatdaşlyk etmek hakkında notalar bilen alış-çalyş. Türkmenistanyň hökümeti bilen Malaziýanyň hökümetiniň arasynda syýahatçylyk babatda hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünmek hakkında ähtnama. Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasy bilen Malaziýanyň Milli Sowda Senagat Edarasynyň arasynda özara düşünmek hakkında ähtnama. Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasy bilen Malaziýanyň Halkara Sowda Senagat Edarasynyň arasynda özara düşünmek hakkında ähtnama. Hazar deňiziniň türkmen böleginde ýerleşýän toplum bir şertnamalaryň çägini özleşdirmek babatda täze önüm paýlaşmak hakkında şertnamanyň täzirçilik şertleri barada tesbirnama bar. Soňra Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Malaziýa resmi saparynyň jemleri boýunça Türkmenistanyň we Malaziýanyň arasynda bilelikdäki beýannama gol çekildi. Ýergelenine bellesek, hormatly prezidentimiziň saparynyň çägini düýün Türkmenistanyň hökümet wekiliýetiniň agzalary Malaziýaly kärdeşleri bilen iki taraplaryň gepleşikler geçirdiler. Şolaryň jemleri boýunça ilm bilim uğurly hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk binýadyny pogtalandyrmaga ýardam berjek möhüm resmi namalaryň altysyna gol çekildi. Türkmenistan bilen Malaziýa owu hojalyk tehnologiýalary, suw serişdelerini dolandyrmak şeýle hem owu hojalygyny almabarlyk işler boýunça hyzmatdaşlygyny giňeldir. Bu barada Bernama habarlar agentligi habar berýär. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň owu hojalyk puwdugyna gözetçilik edýän ornasary Atakallyýew, Malaziýanyň owu hojalyk we azyk howpsuzlygy ministrliginiň ýoldaşlaryndan Datuk Artur Jazep Krup bilen duşdy. Şu günü Türkmenistan we Malaziýanyň arasynda owu hojalyk puwdugyna ilkinji duşuk geçirildi. Taraplar öz döwletleriniň owu hojalyk puwdugyna mümkinçilikleri barada maglumat berdiler. Şeýle hem taraplar owu hojalyk puwdugyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygy aralyk maslahatlaşdy diýip metbuat beýanatda belenilýär. Malaziýa tarapy öz ýurduny ödürli görnüşli ýokary hili tropik miweleriň bardygyny belläp, Türkmenistanyň wekiliýetini Malaziýanyň tropik miwelerini türkmen bazaryna ýerlemek teklibi öňe sürdi. 18 dekabrda Russiya Federasiýasynyň Türkmenistanyň ilçisi Ivan Valenkin Rus türkmen gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy barada briefing geçirdi. Bu çäre Türkmenistanyň akkredititlenen daşar ýurt habar beriş terişdeleriniň wekilleri gatnaşdy. Bu barada TASS habarlar gullugy habar berýär. 2024-nji ýyly Rus türkmen gatnaşyklarynyň möhüm pursatlary, saparlar we sammitler. 2024-nji ýyly Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Russiýa 3 gezek sapar amala aşyrdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Aşgabatda geldi. Döwlet ýoldaşlarynyň ýene bir duşugy dekabr aýyna Sankt-Peterburgda meýilleşdirilýär. Syýasy dialog we hyzmatdaşlyk taraplar garaşly döwletler arkalaşygy BRICS, Şanxay hyzmatdaşlyk guramasy we Birleşen Milletler guramasy ýaly dürli guramalaryň we forumlaryň çägini halkara gün tertibine häzirki meseleler boýunça ýakynan gepleşik geçirdiler. Iki ýurduň tagallalarynyň utgaşdyrylmagy, garaşly döwletler arkalaşygynyň çägini Sewit meýilnamasynyň öňe gitmegine goşunt goşdy. Russiýa Türkmenistanyň başlangyjy bilen döredilen bir taraplyk we durnukly ulaglar dostlarynyň topornyň işine gatnaşdy. Sewitary gatnaşyklar Russiýa bilen Türkmenistanyň sewitleriniň arasynda gatnaşyklar esasen Tatarstan Respublikasy, Sankt-Peterburg, Astrakhan we Chelyabinsk sewitleri bilen gatnaşyklar işçiň ösýär. Insan-perwer hyzmatdaşlyk Türkmenistanyň 47 miňden gowrak talip Russiýanyň uniwersitetlerinde okuýar. Türkmen dalaşgärläriniň Russiýada federal budjet gaznasynyň hasabyny okumak üçin kvota 500 ýereçeni ýokarlandy. Aşgabatda Rus türkmen uniwersitetini döretmek tasamasy soňky tapgyryna alınıp berilýär. Sowda we ykdysady gatnaşyklar Russiýa Türkmenistanyň esasy sowda hyzmatdaşlaryndan biri bolmagyna galýa. 2024-nji ýylyň ilkinji 7 aýyna özara sowdanyň muktary 58 göterim ýokarlandy. Rus vizalarynyň sanynyň ösüşi 2024-nji ýyly Türkmenistanyň raýatlaryna 109 miňden gowrak Rus vizasy berildi. 2023-nji ýyllakydan 50 göterim köp. Syýahatçylyk vizalarynyň sany 60 göterimden gowrak artdy.
Ispaniýanyň Real Madrid topary ýene-de bir möhüm kuboň eýesi boldy. Kataryň paýtagty Luisiana şäherinde iklimara kuboň final duşu geçirildi. Onda Real Madrid topary bilen Meksikanyň Pachuca topary duşdy. Duşlukda 3-0 hasarna ýeňiş gazanan Real Madrid topary kuboklarynyň üstüni ýene-de bir kubok bilen doldurdy. Final oýununda Ispan toparynyň dizimine Kylian Mbappe, Rodrigo we Vinicius tapawtlandy. Real Madrid topary iklimara kubogynyň finalina Çempionlar Ligasynyň ýeňjilik hökümine gatnaşdy. Pachuca topary bolsa 2024-nji ýylda Demirgazyk Merkezi Amerika we Karib baseyni futbol konfederatsiýasynyň ýeňjilik hökümine gatnaşmak hukugyna eýe boldy. Iklimara kubogy 2004-nji ýyldan bäri geçirilip gelýär. Ýarışa 7 topar gatnaşdy. Real Madrid topary iklimara kubogyny iň köp gazanan topardyr. 4 gezek bu kubogy gazanan Real topary klublaryň dünýä çempionu boldy. 2025-nji ýylda klublaryň dünýä çempionaty geçirilip, oňa 32 topar gatnaşdyryldy. 2025-nji ýylda klublaryň dünýä çempionaty geçirilip, oňa 32 topar gatnaşdyrlar. Ýarış 2025-nji ýylyň 15-nji iýuny 13-nji iýul aralygynda geçirilir. Onuň pul bayragy $2,5 milliard deň bolar. Ine mehribanmış doklar. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuň sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň ilk sanynda görüşýänçek hoşta bolun.